Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 22-nji iýullaky sanyna Türkmenistanyň prezidentiniň öňe başlangyçlary we teklipleri. Hindistan teze prezidentini saýlady. Ses tezliginden ýokary bolan teze ýolagçy uçary. Mane Afrikanyň eň gowy futbolçysy ýaly habarlar ýetirýär. Gelingin bolsa habarlarymda giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidentiniň öňe başlangyçlary we teklipleri. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov Kırgız Respublikasyna geçirilen Merkezi Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 4-nji konsultativ doşlugyna gatnaşdy. Türkmenistanyň, Kırgızstanyň, Kazakstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň döwlet başlyklarynyň şu gezekki mejlisiniň ähmiýeti ören uludur. Onu häzirki döwrüň wehimlerine we howplaryna garşy bilelikde görüşmek boýunça döwlet-ara gatnaşyklary ösdürmek, sebitde ýakynlaşmagyň hemde ykdysady hyzmatdaşa giňeltmek geljegi, ulug taslamalary, azyk howpsuzlygy, meden insan-perwer gatnaşyklary pogtalandyrmak bilen bagly meseleler aralanyp masaga taşyldy. Türkmenistanyň prezidenti bu sammitde çykyş edip, howpsuzlyk, sowda ykdysady hemde meden insan-perwer ýaly bir neçe uglar boýunça täze başlangyçlar we teklipleri öňe sürdi. Ine Türkmenistanyň öňe süren teklipleri. Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary siýasat edaralaryna Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň gatnaşmagyny ýakyn 2 ýyl üçin howpsuzlyk ulgamly gün tertibiniň ähli ugulary boýunça ýol kartasyny işläp taýýarlamak barada tawşyraklary bermegi teklip etdi. Döwlet habarlar agentlikleriniň, medpugat serişdeleriniň, elektron köpçülikleýiniň habar beriş serişdeleriniň gatnaşmagyny howpsuzlyk meselelerine bagşlanan Merkezi Aziýa media forumyny geçirmek pikirini garamagy öňe sürdi. Şu ýylyň güýzünde Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işleri ministrlikleriniň Sowet merkeziniň ýolaşlarynyň derejesine geňeşmeleri geçirmegi teklip etdi. Awgust aýynda Türkmenistanyň deňde çykalgasy bolmadyk, ösüp barýan ýurtlaryň ministrlerden halkara maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Maslahatyň çäklerini Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ulug edaralarynyň ýolaşlarynyň aýratyn doşugyny geçirmegi teklip etdi. Hyzmatdaşlar bilen bilelikde energiýa serişdeleriniň iýerilmegini epesle artdyrmak, olaryň öz aşary geçirilmegini giňeltmek üçin mümkinçiliklere garamaga taýýardyklaryny beýan etdi. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň eşegiyle hyzmatdaşa geňeşini döretmek barada pikire gaýdyp gelmegi teklip etdi. Merkezi Aziýanyň meden dialogunyň forumuny döretmek teklip edildi. Şunuň bilen baglykda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň prezidentleriniň medeniýet ulgamyndaky üstünlikleri üçin her ýyly bayragyny döretmek başlangyjyny öňe sürdi. Daşary siýasat edaralaryna UNESCO-nyň sekretariýaty bilen işlemek boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hereketleriniň bilelikdäki meýillamasyny işläp taýýarlamagy teklip etdi. Hindistan teze prezidentini saýlady. Hindistan Respublikasynyň 15-nji prezidenti Draupadi Murmu boldy. Ol bu saýlawlara Bharat Janata partiýasynyň gatnaşmagyndaky Millet Demokratik Alýansyň dalaşgär hökümine gatnaşdy. Hindistanda prezident saýlawlary 18-nji ýylda geçirildi. Milli parlament tarapyndan jurnalistlere berilen soňky maglumata görä, jemi 3219 sesiň 2161-sini Draupadi Murmu, 1058-sini bolsa onuň beýleşi Yashwant Singh münasip boldy. Odaly habar berişimiz ýaly Hindistana döwlet başlygyny halk tarapyndan däli parlament we welaýat mejlis agzalary tarapyndan saýlanýar. Saýlawlara ýurdun parlamentiniň 2 palatasy şeýlekim 28 ştatyň we 2 territoriýanyň, ýagny Sowet parlament wekilleri gatnaşýar. Jemi 4,18 min wekili saýlawlarda ses berýär. Sesler hem deputatlaryň wekilçiligi edýän ştatynyň ýylatynyň sanyna görä hasaplanýar. Şeýlelikde saýlawlarda ýeňiş galanan Draupadi Murmu Hindistan Respublikasynyň 2-nji zenan prezidenti boldy. Mundan 2007-nji, 2012-nji ýyllarda Pradipha Patil prezidentlige saýlanyp, ýurdun ilkinji zenan prezidenti bolupdy. Draupadi Murmu Hindistanyň 1947-nji ýylda Beýik Britaniýadan garaşsyzlygyny kazanandan soňra dünýä inip, ýurda prezident saýlanan ilkinji döwlet başlygyny boldy. Saýlanan prezident 25-nji iýulda kasam kabul edip, wezipesine girişer. Ýurdun häzirki prezidenti Ram Nath Kovindiň wezipe ygtyýarlyklary 24-nji iýulda tamamlanýar. 1958-nji ýylda dünýä inen Draupadi Murmu Jharkhand ştatynyň ozalky gubernatordur.
Yurdun täze prezidentini qadimi Mahabharat eposynyň baş gahrymany Şazenani Draupadi'nin hormatyna Draupadi adyda kılıpdyr. Hindistanyň prezidenti yurdun döwlet başçysyny bolup, şol wagtda baş serkerde başlar. Ýöne yurdun häkimetiniň işiniň agramly bölegini premier ministr alyp barýar. Hindistanyň prezidenti 5 ýyl möhlet bilen saýlanýar. Ses tezliginden ýokary bolan täze ýolagçy uçury. Uçurlar durmuşymyzda köp wagtdan beri bar. Ýolagçy gatnawyny ulanyp başlany beri uçurlar uzak aralyga seýahat etmek üçin zerur bolup durýar. Avtomobil ýa-da deňiz ulaglary bilen bir näçe güni dowam edýän saparlar uçurlar arkaly bir näçe sagdyň içinde geçip bolýar. Uzak aralykdaky saparlaryň wagtyny taşytlamak we azaltmak üçin täze tehnologiýalar işlenip düzelýär. Boom Supersonic kompaniýasy täze ýolagçy uçurynyň prototipini hödürledi. Şoňa laýyklykda kompaniýanyň täze uçury sagatda 2000 km-den ýokary tezlige ýetip biler. Başgaça aýdylan täze model Atlantik ummanyndan bary ýogy 3,5 sagatyň içinde geçip biler. Ýolagçy uçurlaryna täze döwrüň başlanýanlygyny alamatlandyrýan bu täzeligiň 2029-njy ýylda ulanmaga başlanmagy göz öňüne tutulýar. Täze sesten hem çalt hereket etjek ýolagçy uçury halyk köpçüligine halkara sergide görkezildi. Boom kompaniýasy 60 000 fut belentlikde uçup bilýän Overture adly ýolagçy uçury 65 bilen 80 aralygynda ýolagçy kabul edip biler. Şeýle hem kompaniýa täze ýokary tezlikli uçurlarynda dünýädäki ilkinji ses azaltmak ulgamyny ulanjakdygyny ma'lum etdi. 2025-nji ýylda Overture adly ýolagçy uçurynyň önümçiligine başlanýar we 2026-njy ýylda synak ediler. 2029-njy ýylda bolsa adatdan daşary tezlikde hereket etjek bu uçurda ýolagçylary gatnatmak meýilleşdirilýär. Mane Afrikanyň iň gowy futbolçysy. Senegalyň milli ýygyndasynyň hemde Germaniýanyň Bavaria toparynyň futbolçysy Sadio Mane Afrika iklimining iň gowy futbolçysy hökümine saýlandy. Senegally futbolçy Maroko şäherine geçirilen dagaraly çeýrede bayragyny kabul edip aldy. Şöýleň Thompsony Angliýanyň Liverpool toparyndan Germaniýanyň Bavaria toparyna geçip, köpleri haýran galdyran Mane Afrika ikliminiň iň awraýly bayragyny kazanmakda. Özüniň ozalky topar ýollaşy Misirli Muhammed Salahdan we Senegalyň derwezawany Edward Mendy'den öňe saýlandy. Mane geçen mövsümde Angliýanyň Liverpool toparynyň düzüminde Angliýanyň kubogyny hemde Angliýanyň ligasynyň kubogyny gazandy. Ol bu toparyň düzüminde Çempionlar Ligasynyň finalyna çenli baryp ýetdi we Angliýanyň çempionatyna 2-nji orny eledi. Şu ýylyň fevralyna Sadio Mane Senegalyň milli ýygyndasyna özüniň taryhynda ilkinji gezek Afrikanyň kubogyny gazanmagy kömek etdi. Mane'nin ýurdu bolan Senegalyň milli ýygyndysy Afrikanyň iň gowy milli ýygyndysy diýen bayraga münasip boldy. Sadio Mane ozal 2019-njy ýylda Afrikada ýylyň iň gowy futbolçysy bolupdy. Ene mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz da şurdan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Joe Biden koronavirus bilen keselledi. Gollywood'un iň köp gazanan aktyorlary, iň köp kubok gazanan futbolçy Meksikada oýnar. Günlük teleýnamy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.